Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop. Vay şikaytanlar. Siz ne etdiniz? Vay gelece. Biz öy bedeyat. Aklım ödün aydıptın bar öy beden deyip. İni näme arsa arayan? Bu bizinki öy değil. İşlen oğlanır. Maşinam yuwaymalkenне. Hakkınız bir gün bererne. Bize vermez. Bezekler gutardı, sabırım gutardı. Men yadadım. Arçamızam yok. Ne edip taza yıla karşı alalı? Akşam mehmanlar ne mi diyer on son? Gence filmi kıygırma. Men günahım berdi. Sene vapşe gurleme. Sen izine düşüp buluşar şu. Baran yerin убитка üstüne убитка. Gurlap turqa sözünü bölme. Selim, не забудь никогда. Maşgalada ayalın bağıtlı etsen, şondan bağıtlı maşgala bolmaz. Men senden känzat soramoga bir arasında men gönüm üçün maňa внимание beray, men denüm edäy. За что? Ne ettim men? Просто seni jinim alanok. Al, mende duran aylıgını arça alıp gelin. Hey, ökçe deydenip. Bar aylın ayalına vereyyan mı? Hakik erkek var ha? Hakik erkek. Eddilden yal olmalı dost. Oňar yan. Malades. Dilödi. Göredin mi? Artşan izinden. Dayanç Yumrukov. Üren Sadiyan ve Qarın adam. Ömrünü oyun oynap ve kino görüp geçiren. Onu çeni sanap bilen ok, zata konturda qımmat kiyinler var. Lakami Foster. Häsiyeti tutgoyly, öýlenmedik. Merdan, Selim, qoşalar, klassdaşlar mihmançılığa gelipdir ha. O meyagdaylarınız ha? Foster. Как ты, bratан? Canın sağ mı? Ya çep mi? Öýlenin maýdas? Garnyň ma diýdiňe sen etip dur. Mektepde de mä çöp ýaljakdyň. Yok koy brat, vakt yoga. Diňe, öy, iş turnirovka. Be. Şoğulsun ay benim. Ütkömänsin ay. Zato galla gitti görýäň dämi? İller minusdan artyp o plintusdan galla. Ayda verin oğlanlar. Bizlik näme? Hizmet kulluk. Dosti, bize täzeli garşylmak üçin arça gerek. Satlyk barmy sende? Mugat bolsa has goý. Arça diýýäňizmi? Näme boldy? Arça ha? Mende satlyk yok. Ýöne men bilýän size ne edip kömek etmelidigini. Aýtda onu niýde näde bolmaly? Men size bir syr açaýyn. Şeýle bir yer var. Arçalaryň mekany. Şol ýerde isleýän zadyňyzy taparsyňyz. Ýöne bir mesele var. Näme mesele? Ol yer gaty daşda ýerleşýär. Gitip gelýänçaňyz täze ýylym däl. Köni ýylym geçip gitýär. Niýerde ýerleşýär? Salgysyny beräýbi dedi. Bize vermez. Ine. Şu karta boyunca gidin. Beh, çynnyma daşrak. Ha ýör onu meň maşinymda gidäýer sonra. Ey vay.
Şunça wagtlap maşynyň wadymy? Onam aýtmadyňmy maňa? Sen bana deyip soramasaň näme? Mashina bzori. Üf, yuvasan ha. Salam hormatly müşteriler, siz üçin täze paket gaday gardaşymy diýişýärlik. Orijinal заводской Ivitxanyň diýişýäli sedenity seni gujoklayan. Goşbuçan jam ýok. Hemme zat заводской original. Hemme şertleri bar. Xanadiniň içinde bar. Kantaneri işledende puf. Taşına da pingvinler üşe. Pejini işledende zagara edip bolýar. Sauna dere uranyp bolýar. Diň içinde oturýan hem lezzet alýar. Kilçer bolluňmy? Menem sürüp görýän ona şeýle original bolsa. Yok hoz. Sen günü yollar mı ýörep bilýärmi? Saň maşin sürýär ýarak. Hiç açyn. Erkek bol. Böyle. İşlän oga onyň. Onu mi işleýär? Bu nima mi işleýär? Gibrit maşin bu. Otly ni arkyn bol. Otlananok. Seret. Yok, yok, yok. Daba, deman. Sen men näle öz buzyň halas etdiňmi? Ananay brat, suwun içinde demal bilýänsiň öýtdüm. Bu näme? Balyk. Demir alýar. Ýok, gark bolup dur. Attraksyonlar parky. Film, men näme gowy pikiri bar. Aha, indi bu biziň barmany berimizde näet barmany kömek eder? Bilemok. Men ýöne kiçilikden beri ardy etýärdim şuny. Arça näme? Arça bu ýönekey agaç. Agaçlar geler gider batyna däl. Hakyky bat, ýakynlar bilen iň gowy fursatlary bile geçirmekdir. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados. Nereden sigara bilýärmi? Bratишka! Yarşykmy? Davay. Gorkdy diýene. Merdan ýyla galýar. Gaspazy. Men galmar. Men bir ýol bilýän. Long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Yenget, yenges bizim kings. Hemme zat guturdy. Bizini barıp yetişmeýäs. Eda şu wagt bir dölemizden awtobusda durulga çykaýsatdy. Beýsem bolýardymy? Ay, bolsa da yetişmeýäs. Seretde duradyr la. Biz alga başlarsam bolýan gün ugradyr.
Bolly. Şu gedege hakykatynam yetişmeýär. Hemme zat gutardy. Indi bolýan näme diýjegimi bilem aga. Selim. Hiç mi sad olmadı ya biz. Selim. Gurulu memerdan. Hiç sad dime gayratı. Selim. Beset merdan. Klindettir diýeňadyr. Selim. Ne merdan näme? Bilýäňe talka uzat gurulmajaň lan. Birden öňümizden bir de gerek arçamaga diýenim çykan bolsa he diýerdim. Ýöne olamadyň hep munçuklarda bolýar. Selim. Ferhat. Yetiştik. Adolf. Şunu salıp ber hayda. Bırak kızsansak uyu vaktinde var bitiş ya Selim. Hova yaranlı dost. Yalvarsın sağamanca baralin. Şu gedege men surýar. Давай, давай! Давай, господа! Рэнь! Kalkınam yardlarısını! Akıtıp bollu etken. Biz hemme zady kelle geydik. Tädille bir yedek bir ýagşylyk edip begine raýçekdim da bolýar. İdi, biberçe alyas minni. Howa gyzym, häziriň özünde alars we öýde bileje bedärs. Anam sokundan seni. Gynanma gyzym, hemme zat gowy bolar. Indikedek hökmanalar sarçany söz berýän. Salam. Salam. Hany gyzym, daýlara salam berde. Hey! Hany koy ağlama. Bir daha yezba uğratdı. Seredan sana arça getirdik. Uçcanım amim. İdi, senin artsa. Sağ ol dayı. Köp sağ bolun size. Gaty begendirdiňiz gyzymy. Ýör gyzym, täzer çany bileje öýde bedär. Gence, bu teleşkan suyramak ağı... Aa, böyle ya. Sağ olun. Arça, almadınız mı? Bir salondan mehmanlar gelýär. Näme diýmeli biz olara onsoň? Akılım. Men şunu bir daha düşün. Täzir bu arça bedekler vardı da. Soğutlar vardı da. Täzir maşgaly ve yakynyň bilen bilelikde jemlenip, agdy birlikde bir saçyň başynda bayramçylygy ýylylyk gülkü ve şadyanlyk bilen garşy alyp bile fursatlar geçirmek eken. Bir ýaşlyk etmek bardy eken. Biz şu şehirdäki iň soňky galan arçany aldygam. Äkeljekdigem. Beni biz onu kelip bilmedik. Sebäp bir çağın täzirler gynanmagyna sebäp bolmasyn diýip ona sowgat etip berdi. Wagt şol wagt onuň begerişini bir görüp bilsedim, ýüregim şeýle bir ýyllyk duýdy. Bagyşla, arçany getirip bilmedim. Bagyşla. Ziýany ýok Selim. Sen gaty молодец. Guwanýan saňa. Täze ýylyňyz bilen ýürüň,
Men stolun başına geçeli. Häzir mehmanlar geler. Spasiba goýja dady. Tädiliň bilen. Tädiliňem gutly bolsun geneje. Biri gapyny kakya. Hey, men aýtdym hakyňyzy bererim diýip. Hey, Saset! Dön özüme, krasavчик родной! Berer. Ine şey dip kemalar, täze bar saçan başynda öz ýakynlary bilen şadyanlyk we ýylylyk bilen garşy aldylar. Aselimin maşynyna näme bolu dip sorasaňyz, Selimin maşyny resmi kepile ýa-da kampaniýasyny kasko strahowkasy bolan üçin ol hiç tadan aladasyny etmedi. Täze ýylyňyz gutly bolsun.